advokatım bilen gürleşdim. Bu nähili bolýar maňa dedim, sapşyňa gelen yok dedim. Yani mesaj gelmedi men telefonuma, iptal oldu dedim. Ular dedi ikili ilişki dedi. Yani sizin konsul işi yani Aşgabat'taki ilçi bilen göç idaresinin ikisinin arasında bolan zat dedi. 2025-nji ýylyň 29-njy maýynda Türkiýede Türk polisleri tarapyndan tutsak edilen Umyda Bekjanowanyň ykbaly hakynda dünýä neşriýatlary habar paýlaşdylar. Nastoýaşy Время, Azatlyk radiosu, Türkmen News we Şwesiýanyň habar beriş serişdeleri şeýle belläp geçdiler. Türkmenistanda hukuksuzlugy tanqid edip gelýän Umyda Bekjanowa 29-njy maýda Türk polisi tarapyndan tutsak edilip ýygyna uğratma merkezine ýerleşdirilýär. 31-nji maý güni Umyda Bekjanowany aeroportda tarap äkidildi diýilen habar gelip goşýar. Milli halas etiş komitetiniň agdalary we Umydanyň adwokatlary gözlegi işini dowam etdirýärler. Ertesi gün bolsa Umydanyň başga bir ýygyna uğratma merkezindedigi belli bolýar. Dünýä neşriýatlary we hukuk goraýjy guramalar Umyda Bekjanowanyň ykbalyndan endişe edýändiklerini öz dinleýijilerine ýetirýärler. Bu näme demek? Kanun bar bolsa, şunu ýalzatlara ýol berýärmi?